Karot He. var. Nädin ejete türştayda. Nädin ejete mara men her gün efirde görýär, bilen diňe efirde internetde görýär. Men Aha. şutaýdaklar ýalakdyryjy. Türkmen koýnak ýokmy öýde? Näme çek? Guda çylyga Profil. çek bolýar. Nädleň oýna. Ha. Näme ýok, karoçy. He. Indi sen men görüp çöregiп göreni gyýda, dogrymy men bilen? Men näýlekdim gördüň ha? Men karakterim hakyk durmuşda. Öwjek gelir islam onnoň. Yo, aýdyp öwme dogrular aýt. Nälik adam men, näli oglan men. Nasıl bu adam? Gyzyl ýaly oglan, söz ýok. Yo, indi var adamlar bilen o köp kişi. Indi o geljede ýaşurlar bolýar, men gowy görýän adamlar. Ba berde köp sag bolsunlar. Bir zat aýdaýynmy seni? Bir zat aýdaýynmy saňa islam? Şu şey internette var ya şu an. Ecem sen görýär, ecem sen durmuşda da görüpýär. İnternette de görýär. Pekar başladı. Hala no. Aw, ejeň men hakyk durmuşda nälik gördi aýdaýyn. Görýär internette sen hala no. Men internetde var, internetde menim özüm halam ok. Menim ädir başga bir adam bolsa, mara öz meselesi. Men hem iş ýapýar bolýar, men owy görýär, ma bale edýän. Yok yok o bolýar. Durmuşda действительно oğlan seviyor. Durmuşda men gurlayan adamım däl, o diňe öz işim adam bilen. Indi şoňa gelje düşünen ok. Gelje canım ablam, anne ikinci annem, men iyi goýan her hadi. Ekran var koyun da pожалуйста. Gayrat etdiň bir Gayrat etdiň günde bir sen bilen bir oturup telefona gurlaşmaly mı mama şuratmar boldy. Aýt näme dilýär boldy edeýli. İkinji ejem gyýdyň bagtda bolar. Karoçy, efir başlady oglanlar. Hiç bolýa genje men ýüregim akdyr, agdym hapada boldy ýüregim akdyr. Käbir adamlaň agy hapa däldir ýöne ýüregi hapadyr. Şuram ýadyňdan çykarbaň. Murat agam hoş geldin. Murat gelme. Motora garaşan ağam Amerika'dasın. Hanonno pahan mama edenler. Pahan geldim pahan. Pahan geldi mi? Şoda. Yani näme diýdiň? Pahan mam pahan. Ba hawa. Yani islam düşünmedim näme näme diýdiň aý bolsa diýip. Yo bolsa birda diýipsiň men hem şonu aýtdyrlar Malika aýdy otyrdylar 4 kilo oglanlar. Onu Malikdan sorardım. Bolýar yo men näme diýsem. Da Yo bolsa diýdiňmi aý tipa Muratcan bolsa hiç dat diýip şonu da gurladyňmy? Muratcan varsa Näme diýdiň Muratcan bos birda diýdiňmi şolar? Men o ödem bosti kurlamak, o bosti otyrda diň eska gelsin diýip bilýär. Ha? Ýeň okdam şonu ýalat. Yok men onu ödem diýem dedi. Öğretmen näme diýen aýtyp bereň men. Sen ýer şonu diýen bolsa şonu diýdim. Din eska gelip otyrda. Awa. Menem diýdim wagt diýdim men bilen oýnasyn. Ha, şo bost ikinji sapar eskan getir diýip otyrda. Menem diýdim Humble maňa ýazdy. Ya Humble ele başga ýere ýazdy. Menem bilen oýnasyn gelsin diýdiňmi? Bost men oýnasyn diýemek. Wagt diýdim şam menem rahat bolsun, o da islam bilen gelsin diýdim. Atak men pram bost diýip men onu bost diýip aldım. Murat diýip Hawa, Kristal. Yok orada SMS ýazyp aljak bolýarmy diýip. Mekana taýfilem. Karoçy adamlar seredin. Mekana taýfile ýene bir tapar aýdýan. Ejen kellem. Mekana taýfile gitmedim. Mekana taýfa jaňatdym SMS ýazdym. Açmady, SMS-me de atlet bermedi. Ondan soň saat 7-8-lere ýene jaňadypdyr. Menem onu oň telefonuny açmadym. Soň eska jaňatdy. Mekana taýfy şuň işi bar ekenidi. Şuň görüşüp bilen o ekenidi. Menem bor diýdim bolly. Ýok, internetde widme her kim sevgilim ýok diýenler de bilen o karoçy bolýar. O ýa-da salam. Dost öýlenjek bolýarmy diýip ýazyp otyrdylar indi bilen emir berdi. Ay bolýan, bolko men ittigrenen aligren ýa mamaş. Şoň mamaşyň TikTokda näme iş bar kara? Sen geljeňem? Yok, asıl sen wara gudaçylyga da gitjek bolsan, gyzy bilen sevişjek bolsan, gurlaşjak bolsan gitde. Durmuşda seni ejem gowur ya, ha? Ýöne internet ejemem ýigrenýär seni. İnternetde de gowur ýa-ni görüp başapdyram men. Näçe gowurmaýan adam, näçe gowursun? Şunça adam görýär, hiç emmet gowur görýänler. Gowurmaýan adam kim görsün? Gowurmaýan adamlara görýär seni.
Selam, gowmya deren. Gowurmayan adam näçe go berden gowurmasam näçe görüyor efir. Ne için? Şeyler haterler var. Prosta sen yigrenip evet komentarı görmek için seni görýärler. Ne için görýärler işte. Evet bula ötde brada. Bet bir ende gowur almay meni. Gowur. Indi kino al garaşyat ya. Gowurmayan adam näme üçin gördün gowur? Men znat şunyal enteret gowuryan adama gat gowur. Bir dakika. Şu Pablo'nu gördüm aşağıda. Dur. Yan sen bana diýdiň. Murat gelmese senem gelen ok efire diýdiň, he? Anam Pablo şayat. Dinle, Pablo şayat. Men her gün efir açymda Pablo gel kitmeň efirime. Pablo innem diýýärdi. Meni manadan Teret doğra gel git. Ýanyň açardyň istesen. Ýöne men bir zada gözüm etdi Murat bolmasa pahan bolmasa sen men bilen oýnap jedalla oýnap bilmem men sen bilen zaten. Men adam kavulum etmedin oğlum men sen uradın sen uradın kaçıp gittin he. Yok. Sen özü almadın mı beni? Men dinle Türklerden oynadım şu an için arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Men her gün efirde seni öğrenmek bir adam gelip Gülçınar var. Gülçınar Leo ben aldım diyor. Siz kimsiniz? Köpeğimi mi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Privet. Selam. Gepe. Duram, gepe gıymedik. Ağam şey tuvalmadan alıp var. Adına mengil takmayın. Ağacal. Gülçülarık hadi. Al. Yo, ana yok. Amin aydın be. Sen belli harakat. Sen ne? Sen aytıp böyle adın biliyor musun? Dur oynayacak yani. Bir nol bolli. Dur. Sen tanan ok şu aydın seni. Haratat dedi haratat tanıyan men. Sen şu aydımını biliyor musun? Şu aydın bilmesen katı görme. Hem sen hop pol efir açmayanım ne? Sen ne Yok olaydım mı? Ey zalim. Hani diyerdin ya canım şu demiş olaydım değil mi? Oto ne tanımadık sırayan belli yıllık. Abulay dinleyemedin. Esbiterlen haratat oysam haysın saylarsın. Men haratat. Yanlışım esbiter diyey mi? Esbiterlen haratat oysam haysın saylarsın. Men gıyuf haratat tanımak deyişine bak. İsbitir tanıyan vay. Sen şu an şunca adam içinde şunca haratatın fanadı var şutaydı. Men şun gılavın fanatı şun. Murat kork ya. Sen ne edip? Yo bol uttum ben ne oynap yön oynap oturmalıyım zaten yok. Karoçu sen ne edip sen haratatın şunca 550 tane şu an fanadı otur haratatın şutaydı. Katıl yanlışı haratat mı esbitir mi? Yeni fikirlen. Haratat mı esbitir mi? Murat kork ya diyen başladı nok. Yo Murat paha gerek kasa oğlam tanrım. Evet ya gomya denen selam. Ben dinle. Sen esbitir mi haratat mı? Sen kol fikirlen. Esbitir diyen vay. Ay bolu men ne ise diyecek ya po repertana o kenin sen. Sen şunu al seyret. Eştiyan mı? Karoçu. Gülçınar. Karoçu. Seyret. Şu aydın var ne? Hani diyerdin ya can. Ben şolaydım naç. Karoç. Şu da şu. Şu. Ey, ba diyerdin atenca. Şu karaş da. Karaş da ona çelli. Men nädilen ayrılamdan sonra nädi? Men aydım düzenim şulaydım şu. Nädilen karoç nädilen men ma kilik edenle. Ey zalim. Hanımana diyen bir vaktin canım. Nem için ben taşladım. Nem için beni taşladın. Senem taşlı. Senem yan. Senem ağlı men yalı.
Geçmişi yankıp yine Sene bağla. Senem yan. Duayımda top. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selam selam. Sen gurraş gördün mü harasat bilen? Oy, şu 2 tane siyonka da çekti açık ya. 3-4 güne videonu koyuyor. Tane siyonka. Yani korkuyor. Bol diye. Net karasat öýsen, net karasat. Buň aýtyp bölen zadyň adamlar boljak zatmy karasatyň ýerine esip salyp. Şu wagt karasat nomra diýin. Türkmenistan şu 50 etmez. Hiç kim toýda çağırıp bana tapdyran 1 ay 2 ay öňünden nemetmez 3 ay öňünden. Gülçin üstüne bir dakika yayda başka bir dakika yayda grup koynokka yayda. Benim çıkarış kapıda aydık bu nokta. Tamam adamlar çindirek diyorlar. Hem de görünlerden şunun. Abla deyip yorundan gayret koynokka yayda bar bar. Men diyem o karasat ervede olan yemek men biraz tanamok diyen oğlum tanamok deyip olur yani yakinen tanamok. Sen efir açmıyordun. Efir açmıyordun görüyen. Öyle bar koynokka ekkelsene bar. Ya platiyi zat böyle jettiğin kellan orada. Aa şey dot. Hoş geldiniz arkadaşlar. Привет. Selam. Oraya Привет. başlat. Gün vermem. Ağacan bolla oyunu bolya. Ağacan ağam istat atma beylekileri utmalı. Karoş bir kadar utulayın mı hiç tavamaz. Oynayın öyle sen atma ağam ağacan. Başlarına atarsak mu atma. Öyle ama kıçını ama vay. Ağacan hem de adını getirmezsin işte. Oynayacak gelsin ne mi tam görüyorsun beni? Yo oynayacak mı ne öyle oynanak ağam öyle oynanak ben günah oynayacak derler oynam. Oynayacak adam ya oynuyorsam gerek ya oynayamam. Yo gel men. Gel öyle oynayanlar öyle kabul etmedim ben de günah yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. Privet. Olur yani. Gelsene tayin vaktin gel böyle ama olur yani. Ağam atma. Tavusun neme. Yo tamam tanrı kızım bana nemesine tayin mi olacak? Ne 100 adam getirsen 300k 400k tuğutu. Neme kimi getireyim ben? Hoş geldiniz arkadaşlar. Onu şeydi kurulu olur yani. Beni küçeltecek Beni kurulamak gerek yok. Görünü oturan da dur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Privet. Selam. Bunu da şeyle oynayacak oradan. Gel ben parmakla darın. Mungdat olurun. Parmakla demin oylayan mı sen? Gel dur. Ağam izdat atma. Dövlet ağacanı gel. Gel. Davay tu dur panda yarış edecek mi? Gel ağacan ağam panda yarış. Aliyas gel. Gel Cezalır. Ağam panda. Cezal oynayacak gelmeyin bak. Dur ağacan istat atma. Dur öldüm aytacak 50 atip. Dur ağacan. Dur ağam dur. Dur ağam dur. 50 kat. Uy ne durdun? Eşdiyan mı diyen sebebi? Men Cezal oynayacak geldiyen. Böyle gel Cedaller gel şeyle gel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Berden Gel Cedaller dur Persuk. Здравствуйте, привет. Yok ımmat. Dur şu panda yarış dur. Ne amor lan? Panda mı? Rağa Murat. Dine panda yettiyendir de pulları. Hoş geldiniz. An panda ne? Hayla. Panda. Ağam. Dur atma da ki istat. Dine panda atmalı böyle ya mı? Dur panda da atma istat atmam. Evet. Attınlar neyme var? Neyme var? Etsinler ağam ölme aytacak 50'lik bilen. Dine 50'lik bilen. Karışın. Evet, kumyadayla selam. Atıver. Dine panda gerek. Spasibo большое, Neşe babo. Ağam, ağacan. 50 kat ağam. Oğlanlar, kıyılar 5 tonluk. Persuk ağam. Dur 50 ağam 50 bilen 50 alın 50'ye basıp kim panda çok olsa 5 tonluk gayret edin 50'ye basıp 50'ye basıp. 50'ye bas 50'ye. Bas 50'ye bas. Serdar, Persuk kim olsa oğlan da 50'ye bas ondan atın. Bas. Ağacal korpek oğlanlar. Karıyımı atılıyor, bağım atılıyor, 50 Geldim ama değildim. O da dedim ben. Hiç kim kimsesiz bir öğretmen de değilmedim. Hoş geldiniz, privet. Bas.
Gülçınar, Bruno Здравствуйте, привет, привет. Gomyadaylan. Selam. Gülçınar. Yani Bruno'lu Peçatkanız yok mu hiç kimde? Biraz Ağam perçatkat, ağacan ağam perçatka alsa perçatka bilen. İkinci perçatkana atıp koy vertanay. Şunu alalım, ikini ol ya. Dur ağam atmını bollu yetsin onu atar. Bollu ağam gerek gel. Selam. Gomyadaylan. Здравствуйте. Buranın başkalarına da gitme. Bunu çok bol. Ben şöyle pul götürdü mü? Yo atma. Bol yetti. Mesele de öğrenir. Arkaya. Oyun bilen pahala barmak çetti. Pul yiyecek diyecek ama Gülçınar. Pul yiyecek mi? Yiyecek diyecek ama. Gel yet baka kat yiyecek. Bek götürün gerek varsa ayday. Yo ta karasa illa katına geçti gerek ka başkalarına da gitmeli yetilmez. Özüm aytacak. Diye şunu biliyen dem başkalar bilen oynamalıını. Yo meten yani. Düne karoç bollu. Yo boynun Allah'ın. Aslan boynun. Neden şu var? Aslan. Ding duşlamına oyunu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Привет. Burla yok demen. Suat yok demedin. Ne şükürler. Hoş вообще ne iki manat bilen mi? Здравствуйте, привет. Ba iki var üç var uttum. Ben takip edelim. Привет. Gomyadaylan. О, Давлет, привет. Gomyadaylan. Пена спасибо большое. İki mant deyip, iki mant tapmayan adamlar var. Sen ne elgiydi? Ne yapçın iki mant deyip, sen iki mant küçümse ya. Ben yok. Mağlara berda Sen ne kıstıracağım. yapçın iki mant küçümse? Dur ağam yetim ya, ağam atma. Durun yuvaş. Ben şu burada değilim. İki man tap filan adım. Mağlara berda kıstıracağım. Dur at o. Selam Gomyadaylan. Здравствуйте, Sen Max. ne yapçın iki mant küçümse ya? Dur sen. Sen şu özün diye ama yetti iyiyim. Niye? Sen ne yapçın iki mant? Sen iki mant var adamlar var. Utola vak güzel o ullo kalgı. Yapalım ıslan. Gayrak. Selam. Gomyadaylan. Здравствуйте, привет. Sen bunu alaksın oyda moktum. Aslan. Adamçılığını yitirme gayret et. Здравствуйте, привет. Ben teşekkür ederim. Adamlar yok men aydan sözümü. Adamlar Dur canım. Dur. Gerek geldin. gel. Uttuk diye yetip bilme ya. Başkalarına gitmedi. Yok da git. Ağzan şey kızdırma da o. Aman. Ужас. Selam. Gomyadaylan. Привет. Evet. Son bir bandı. Dur ağam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Привет. Selam. Yok diye. Dur gerek gel. Köpüge canını kurban yöne hazret bir adım vurdu ya. Aytma. Gülçınar han ben. Nerede? Hadir aytıp verecek. Han Gülçınar kimi tuatıyor ay şu an? Kim önde adamlar? Tlam denk duşlan ulan oynaydı. İkilo. Hoş geldiniz arkadaşlar. Привет. Onlar ya mail işini oynamız yok dediler. Yo sen onu aytma. Sen ne yapıyorsun onu aytmayın aydiyan? Batıl geçsin adam yani diye hava. Yo. Yok ne Lişler demedim ben özüm oynayın dedim sana sen oynayın. İki var. Sen gördün yani batırlayayım dedi. Sen yok diyorsun. Ayt Hudaylın. Ayt dur. Maratsan ağam. Ne mi dedin? Yok durdun lan. Sen sebebi yanı ne mi dedin bana? Yok. Aslında kütak siz atmağız asat diyenir. Ne mi? Küçüyor yani ya ne mi görüyorsun bu? Men yok sen şu özün kırar diyen oldun. Ağacan atma diyen olmadın mı? Çıpı değil mi üstün ne mi benim dedim tayin olup gelirsin şunu normal oynayın. Yok sen yaman ya. Düşündün? Sen prosto dedin ya oynanın. Olur ya dilen oku tamam yani fiileyen yani olur ya dilen oku. Sen oynayın de men oynayan doğru değil mi? Men oynarsam sen nämeden ol ağacan atma. Üstün değil mi? Üstün demedin mi? Dur gurulette ayarlayın ablam ben gurultmedin ha bir saat böyle gurula oturum demin bırak sucaz Ece uyi mamaşın adı nämedaysan Ece'nin adı yadımdan çıktı gelce sucazlar karoç teret men onun üçün aytmadım yan burun ol uttum ha biliyor musun seni men adır deydim Murad'ın karşısına biz atacak koyduk yetişmeye düşündün mü yetişmeye inta kemme jutorlamız at yaz
Ondan soň biziňki tolum gutorýara. Bilýän Murad bilmeýärse karoç uttuk diýeli, soň başgalaryna biziň ýene bir saat efirde oturmala, başgalaryndan utulur diýdim. Şoň üçin senden bir PK utulup, jeda çekip başgalaryny utanım gowy. Ýani Onu şey diýip elekeni. Niye? Onu şey diýip seret normal diýip Sonra bilýär. atsan düşünüp Yok, sen bolsa näme diýdin? ben Yok, sen diýende şey diýdin. Bolýa işlerse bolsun, ağacan atma diými? Bir zat utup gitsin işlerse bolsun diýmedinmi? yaman. Olur yani demek başka yankal, demek başka sen yankal diyen olsan men özüm oynama ya men özüm çek olma yani. Sen niyet gel bollağım işler savasın diýmedin mi? Yo diýmedin mi? Diýdim mi? Yekece mi diýdin? Ölen döwüşüm ne? Men ýalňyş gürleýänme, şu ýalňyş gürleýän. Ne yank sözü diýdin mi, diýmedin mi? Dur söýmem. Hoş geldin. Yok, gerek Gülçin yeni aýdýan sen ýalňyş düşündün karoç de. Yekece mi Smari İslam? Diýmedim. Soň sebäbini aýtjak bolan sen düşünýän ýoksa ullak. Dinlenin bir cemit dinlemeni. Ayu bir cemit dinle. Seyret. Arka uspakroysa. Mutla peňurla otyň. Ondan Yok, men sana sen jogabyny beren olsa, sen ýa şey diýdin. Bulturlay ağam gelsin diýdin, he. Ağacan atma senem diýdin. Deň utýan. atma diýdim owo. O utýan utsun. Yok, utýan utsun koşuşdun gitsin diýdin, dogry dämi? Şonu diýmedinmi? Koşuşdun gittin diýmedim men jedan çekeýin diýdim, sırawna ýadyr diýdim. Sana garşy atdyk. Sen öyle niçin cedal oynamdy? Olur ya sen. O da atlar diýmedin, böyle diýmedin dämi Islam? Şanly ol sebäbini aýdýan bir söz gullanýan diýmek barym diýmek bar. Şoň iki killik many berýär. Bir adama salam berip barym. Böyle sen şey diýipsiň de Seret. Men şoňany aýtmadım şol Muratçanyň garşysyna diýdim, atsa kemmeji to men diýdim 20 oýun men elime damaýdan 20 oýunum diýdim, utulup bir oýun uçak bolalımdan, bir oýun utulup 20 oýun utalım. Gowy häzir men sen bir oýun uçak bolsam beret. Durun men sen häzir men sen bir oýun uçak boldum gidip 20 oýun utup 100 san jeda çekmer. Sen düşünýän okşoň ullokan gaýda sen. Men mundan sen bilen cezaly oýnaýan ne? Dinle dur. Soňky bir aý ber ceza oýnasmy sen bilen? Cezaly oýnamak men sen bilen düşündiňmi? Prosta sen bir sebäbini aýtjak şoň dinle soňra çelli dinle. Muratcan ne üçin cezaly? Sen Muratcan şuň geldi men ýazyşdym Muratcan bilen. Muratcan maňa aýtdy. Gülşnar bilen bir PK boldy, efir etdiýdi. Menem agam näme bolmaýan Gülşnar bilen efir edemok diýdim. Ol diýdim kan giýiren ok sen bolmagyň üçin. Olam etdiýdi, men şoň efirine geljek diýdi. Sen hem oň şoňa soğan ýdiripsiň. Sen şo soğan iyi diýdi, soňam Gülşnara bagşa diýdi. Düşündiňmi? Menem men sana şu atda düşündiňsek bolýan. Cedalyýaryň sen oňam cedalyýaň sebäbi şol karoç gepiň ýetdi men näme etdim? Ağajany agam utulol häzir men jedan çekeýin diýdim. Seret, men sen tiýleýän dinle bir jemek Seret, men sen tiýleýän. Sen men diýýän men sana diýýän ýanky sözüň diýýän, ni togurladyň diýýän. Prosta men sana sen erazat diýdiňem diýemok. Sen diýdiň bir ikinci çaparsan uğratdyma, sen men uğratma diýdiň. Soňa men o videoma gidip Murat bir zat diýen bolmaly. Ben sıranı oturjağım bilýän düşündiňmi? Koşuşdunlar, gitsinler. Onu uğratýan bolsaň uğrat diýdiň, dogry dämi? Indi menim ýekece şu şonu soraýan. Sen şeýle diýdiň-a? Sen hemşe diýýän-a? 500 adam otyr diýip 500 adamdan soraý, şo söz diýdimi, diýmedimmi diýip. 650 adam otyr. Menim şo 650 adamdan onu sonra diýen, şo söz diýen şey diýip gurladyň sen niýe? Gurlamedin diýsem men bolýady gyýdygym biljek oturjak düşündiňmi? Ýöne. Здравствуйте, привет, Гича, salam. Diýen, okdy emmek. Karoç seret sen ýalňyş düşünipsiň, seret ýene bir sapar aýdýan. Ondan da men ýalňyş düşündim. Dinle birmin. Sen ýalňyş düşünipsiň diýen. Men ýalňyş düşündim. Bagşa sen hiç orada diýmedin. Koşuşdunlar, gitsinler diýmedin. Bolly. Söz, спасибо большое. Muratcan bilen ýazyşdym diýen.